Doğuşlukda Türkmen halkının milli lideri Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başlangyçlaryny häzirki döwürde üstünlikle dowam edýän hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanymyň ýol başlygyna hoşnetli goňşuluk, oňyn betaraplyk hemde netijeli halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürýän garaşsyz betarap Türkmenistanyň dünýä ýurtlary, şol sana ýakyn goňşulary bilen atnaşykly hyzmatdaşlygyň ähli urlary boýunça işleňleşmegine möhüm ähmiýet berýän noktaly. Şonda Türkmenistanyň öz ýakyn goňşularynyň biri bolan Awganistan bilen ýakyn gatnaşyklaryň ösdürmegine möhüm orun berilýänligi bellenildi. Awganistanyň mehmanlary Türkmenistanyň häzirki saparam muny tasdiklaýar. Awgan tarapynyň wekilleri şeýle mümkinçiligiň döredilen üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanymyza tüýt direkden hoşallyk bildirdiler. Nöwtralşy özara hormat goýmak we ananşmak ýöregleri esasynda gurulýan döwletleri gatnaşyklar iki tarapyn hemde köp tarapyn görnüşde hususan halkara guramalaryň çäklerine üstünlikle ösdürilýär. Türkmen tarapy Türkmenistanyň Awganystanyň syýasy ykdysady durnukylygyna, goňşy dogonlyk halkyň awadançylygyna we bitegligine ulukdyklanma bildirýänini belledi. Bu wagtda ýurdumyň üýtgewsiz garaýşy ýeňillikli esasda elektrik energiýasynyň we suwuklandyrylan gazyň iýerilmegine, durmuş maksady disgalary gurup bermegine, hünärmenleri taýýarlamakda ýakyndan gollawyna aýdyn ýüze çykýar. Şunun bilen baglykda Türkmen tarapy hormat prezidentimiň kesitlen ugurlary esasynda Türkmenistanyň mundan meýlekde Awganystanyň ykdysadysyny hemde durmuş düzümlerini dikeltmäni gönükdirilen anyk ädimleri äçekden notady. Munyň şeýledigine döwletimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň sessiýalaryna we beýleki iri halkara forumlaryna ýöňe süren hemde dünýä jemgyýetçiliginiň giň gollawyna eýe bolan dörejilikli başlangyçlara müşaýatlyk edýär. Duşun dowamyna berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne ata-watamy Türkmenistanyň milli ykdysadyny döwre wagtlaşdyrmak hemde diversifikasiýalaşdyrmak syýasatyny ýeri-däli durmuşa geçirmek arkaly dünýäniň ähli ýurtlary bilen halkara hyzmatdaşlygyny işleň ösdürýänligi. Şonda goňşy döwletler, şol sana dogonlyk Awganystan, onuň köp asalyk dostlukly däp desturlary we taryhy medeni umumlygy birleşdirýän Awgan halky bilen netijeli gatnaşyklaryň pogtalandyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýänligi bellenildi. Özara gatnaşyklarda ýalňyş energetika ulgamyna hyzmatdaşlygyň üstünlikli anyp barmagyny üpjün etmek esasy wezipeleriň hatany durýar. Şunun bilen baglykda Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň guruluşy taslamasy barada da giňişlendirilip geçildi. Bu ýer energetika taslamasynyň durmuşa geçirilmegi Awgan ykdysadynyň ösmegine, oňa maýy goýunlaryň gönükdirilmegine, möhüm durmuş meseleleriniň oňun çözülmegine, şol sana täze iş orunlarynyň döredilmegine gönnüňini ýardam eder diýip duşgatnaşylar bellidiler. Elektroenergetika poýdagy Türkmen Awgan hyzmatdaşlygynyň möhüm ugurdur. Her wagtda guruluşy anyp barýan Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň uguru bilen Türkmenistan, Awganystan, Pakistan elektrik geçirji ulgamynyň çekilýänini bellemek gerek. Bu elektrik geçirji ulgam Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň ähli infrastruktura desgalaryny elektrik energiýasy bilen öpjün etmekden daşary, ony Awganystanyň üstü bilen Pakistana we Günorta Aziýanyň beýleki ýurtlaryna eksport etmäge de mümkinçilikleri. Türkmenistanyň we Awganystanyň hyzmatdaşlygy hoşnetli goňşuluk, dostluk we din hukuklyk ýöreglerine gurulýar. Döwlet başdanby halklarymyzy gadymdan göz başalýan dogonlyk hemde birek-birigi hormatlamak diýäpleriniň umumy ruhy we taryhy gymmatlyklarynyň birleşdirýänini hemişe belleýär. Hormat prezidentimiz Türkmen Awgan gatnaşyklarynyň ýokary derejesini nokdap, iki ýurdun arasynda sewda we ykdysady, energetika, ulug, medeni insan-perwer ulgamlarda netijeli gatnaşyklaryň ýoly goýulanlygyny, şunun bilen baglykda dörli ugurlarda iki taraplaryň hyzmatdaşlygy hasy giňertmek üçin mümkinçilikleriň bardygyny belleýär. Türkmenistanyň gönnüňini hormat prezidentimiň taýýarlasy bilen halkara derejesindäki ulug üssaşyr geçerlilikleriniň işi ýerigdäl ösdürilýär. Munyň özi ýurdumyň geografik taýdan amatly ýerleşmegi bilen bir hatarda üssaşyr geçerlilikler üçin amatly şertlaryň döredilýäniniň tutnamasydyr. Döwlet başdanby sebitde durnukly ösüşi, halklaryň arasynda hoşnetli goňşuluk gatnaşyklarynyň giňeldilmegini, özara behwetli hyzmatdaşlygyň berkidilmegini, garyp bolan şonuň artmagyny öpjün edýänligini belläp, bu urda anyp barýan işleriň mundan meýlekde üstünlikli ösdüriljek diýen noktaýa. Türkmenistan beýik üpek ýolunyň ýüregi hasaplanýar.
Ma'lum bolşaly 2018-nji ýylyň fevralyna Lazaret ulug Üstü geçelgesine girýän Terkedawat turgunly demir ýoly ulanmaga berildi. Türkmen owan ýolunyň gurulşygyny doly öz üstüne alan ýurdumyz hemişe dogany halka himme tarapdan kömek we gollaw berýär. Demir ýoluň döwrewatlaşdyrylmagy netijesinde turgunly demir ýol mendiniň geçiriljek ukyby ýokarlany. Şeýlelikde Owganystanyň ykdysadynyň howatlanmagy we goňşy ýurdun harit dolanşygynyň artmagy bilen bu gurda amala asyrlayan çäreler özüniň netijesini berip başlady. Owganystan üçin gysga we amatly ýol bilen öz önümlerini halkara bazarlaryna çykarmak hemde istek bildirilýän haritlaryny ýurdumyza getirmek mümkinçiligi döredi. Terkedawat turgunly demir ýolunyň açylmagy bilen Owganystany Türkmenistanyň ulug logistika ulgamyna oň üstü bilen halkara gatnaw ýollaryna birikdirmek hakynda gahrman arkadamyň başlangyjynyň üstünlikli durmuşa geçirilýänini bellemeli. Munyň öz ýurdumyzyň ulug üstü geçiligleriniň döwrewap derejede üstünlýäniniň nowatda gysyltamasydyr. Owganystanyň haritlarynyň Türkmenistanyň üstü bilen beýleki ýurtlara ugradylmagy goňşy ýurt üçin ýokary derejedäki amatly ýagdaý üçin edýär. Munyň özü sevdiň ýurtlarynyň arasyndaky netijeli gatnaşyklaryň ösdirilmegi bilen bir hatarda garaşsyz beýtarap ýurdumynyň halkara derejesindäki awraýynyň hasda belende almagy şertlendirýär. Ma'lum bolşaly Owganystana iýerleýän elektrik energiýasynyň meşruwatyny artdyrmak üçin hormat prezidentimiň özgertmeleri netijesinde halkara ähmiýetli taslamalar amala asyrly. Türkmen elektrik energiýasynyň iýerleýän ugurlaryny köpetmek meseleleri pudoň öňünde durýan esasy wezipeleriň biridir. Şunun bilen baglykda Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesi bilen ugurdaş ýokary voltly howa elektrik geçirjesiniň taslamasam energiýa serişdelerini alsaky ýurtlara iýermäge we hormat prezidentimiň energiýa siýasatyny hasa dabarlandyrmaga ýardym eder. Amam nazar Antkoy hemde Terkedawat Hırat ugurlary boýunça goňşy ýurda Türkmen elektrik energiýasynyň eýä milliónlarça kilowat sagat iýerli. Şunun netijesinde owgan sarp edijileriniň ýaşaýyş durmuş derejesini hasa gowlandyrmak täze önümçilikleri hemde täze iş orunlaryny ödöretmek üçin şertler döredildi. Ma'lum bolşary Türkmen tarapynyň Owganystanyň ýagdaý we wataky çemeleşmeleri hemde geçirýän işleri bar bolan meseleleri diňe parahatçylykly diplomatik usullar we serişdeler bilen gadalaşdyrmagy esaslanýar. Şonuň bilen baglykda bu mesele boýunça halkara gatnaşyklarynyň netijeli we täsirli görünüşi işläp taýýarlamak oňun ädimleriň biri bolup durýar. Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesiniň owgan böleginiň gurulşygyna Türkmenistan, Owganystan, Pakistan ugur boýunça elektrik geçirjileriniň hemde optik süýümli aratnaş ulgamynyň gurulşygyna bagdalyga berilenini ýatlamalylar. Bu waka Sowetiň döwletleriniň arasynda ähli umumy menşurdäki taslamalaryň durmuşa geçirilip başlanyny aýdynlygyny görkezdi. Bir taraf Türkmenistan parahatçylyk, söýüjlik, dostluk we hoşgörtlik goňşylyk ýolagularyna bir ygrar bolmak bilen Owganystanyň durmuş ykdysady düdüminiň ösmegine bir ýerde parahatçylyk hemde durnuqlygyň bir karar bolmagyna uly goşant goşýar. Iň meşhurly meýnamalar durmuşa geçirýär. Munyň öýle diňe bir türkmen owgan däl esem Sowet hyzmatdaşlygyny potolanyrmagyň möhüm şerti bolar. Mundan başga da duşukda bellenşýäli Türkmenistanyň we Owganystanyň geografik taýdan amatly ýerde ýerleşmekleri ulug ara gatnaşyk pudogyna da netijeli döwletara hyzmatdaşlygy üçin uly mümkinçilikler açýar. Şoňa görä da duşatnaşlar Türkmenistanyň hemde Owganystanyň, Ýewropanyň we Aziýanyň arasyna amatly ýerleşmek bilen Sowetiň we tutuş iklimiň ähli döwletleriniň bähwedine özleriniň ulug islasy kuwatyny artdyrmaga aýratyn ähmiýet berýänligini bellediler. Türkmen tarapy anyk işler hökmünde ýurdumynyň demarga gün orta hemde günnogor günmatar ugurlary boýunça durnukly ulug islasy geçirgelerini döretmäge işden gatnaşýanyny we munyň halkara derejesinde üstünlikli hyzmatdaşlygyň möhüm şertleriniň biri bolup durýanyny belledi. Munyň mysal hökmünde täzeden dikeldilen beýik üpek ýolunyň esasy ugurlarynyň biri bolan Sowet ähmiýetli Gazaqstan, Türkmenistan, Eýran demir ýol halkara ulug islasy geçirgesini agzap bolar. Bu transmilli demir ýolunyň gurulmagy goňşy döwletleriň tagallalarynyň üstünlikli birleşdirilmeginiň aýdyn misaly bolup hyzmat edýär. Bu ýol Sowet we halkara ulug düzüminiň möhüm bölegine urly. Ýere gelenle bellenip geçilse gol çekilen degişli alalaşan şäherlerine biziň ýurdumyz häzirki zaman multimodal üstüňi ulug geçilgesine döretmäge işden gatnaşýar. Türkmenistan tarapyndan gurulan Kerki, Amanmazar, Akina, Antkoy demir ýoly Aziýa halkara ulug geçilgesiniň ilkinji bölegi bolup durýar. Owganystanyň wekiller Türkmen topragyna bildirilen mehmansaýarlyk we geçirilen duşlaryň ýokary goramaçylyk derejesiniň öpçün edileni üçin gahrman arkadamda hemde arkadaly gahrman terdarymda hoşallyk sözlerini aýtdylar.
Türkmenistanyň Owganystanyň wekiliyetleriniň giňeldilen düzümindäki duşunyň ahyryna iki tarapyn esminamalara gol çekmek dawarasy boldy. Şunda iki ýurduň arasynda degişli ugurlar boýunça hususan Türkmenistanyň energetika ministrligi bilen Owganystanyň da Awganistan Breshna Şerkat döwlet kompaniýasynyň arasynda Türkmenistan, Owganystan, Pakistan elektrik geçirsini taslamasyny durmuşa geçirmekde hyzmatdaşlyk etmek boýunça özara düşünşmek hakynda ehtnama Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Demir ýollary Agentlige bilen Owganystanyň Jemgyýetçilik işleri ministrläriniň arasynda turgunly demir ýol beketinde guruljak desgalaryň gurulşy boýunça hyzmatdaşlyk etmek barada özara düşünşmek hakynda ehtnama hem-de Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Demir ýollary Agentligi bilen Owganystanyň Jemgyýetçilik işleri ministrläriniň arasynda gurulmagy meýleşdirilýän turgunly Hıra demir ýolunyň ornaky takminan 22 kilometr turgunly Sanabar bölüginiň iş meýnamasyna Tapi Pipelin Company Limited paýdalar kompaniýasy bilen Owganystanyň Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi taslamasy babatyna kabul edýän tarapynyň hökümeti bilen alalyşyga gol çekildi. Şeýlelikde Türkmenistanyň Owganystanyň wekiliyetleriniň arasyna geçirilen iki tarapyň getmişikler hem-de giňeldilen düzümdäki duşuk we oň netijesi boýunça gol çekilen resminamalar iki goňşy ýurduň özara beýikli hyzmatdaşlygy hasa ösdürmäge we giňeltmäge uly terbiýe bermäge gönükdirlenler. Men Badri Hedewtallah, Owganystanyň magdan we neft önümleri ministriniň wezipesini ýerine ýetirji wekiliyetiň ýolbaşdy. Eşin kätibesinin gepleşiklerimizde durly ugurlar degişli meseleler aralyp maslahatlaşdyk. Owganystan bilen Türkmenistanyň arasynda hyzmatdaşlyk babatda birnäçe resminamalara gol çekdik. Türkmenistanyň Owganystanyň parahatçylykly ötüş üçin taglalaryny barha artdyrýandygyny buny ýene bir gedek göz ýetirdik. Owgan-Türkmen dostlugy gün-günden pogtalanýar. Durly ugurlar boýunça pikir alşmalar ötüşlere gönükdirlenler. Türkmen dogonlarymyz bilen bilelikde amalaşyrylýan taslamalar Owganystanyň durly sebitlerini durmuş üçinçiligini ýoklandyrmaga mümkinçilik berýär. Bu işleriň ählisi Owgan halkynyň awadançylygyna hyzmat edip, ýylatyň hal ýagdaýynyň gowlanmagyna ýardym eder. Şunu Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň uly taglasynyň bardygyny aýratyn bellemek isleýän. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ähli ugurlarda bize gollaw bermegi Owganystany parahatçylygyň pogtlandyrylmagyna, Owgan halkynyň durmuş ýagdaýynyň gowlandyrylmagyna uly mümkinçilik töredýär. Şoň üçin biz Türkmen halkynyň milli liderini, gahrman arkadagy Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallygyny bildirýär. Beýtarap Türkmenistanyň parahatçylyk söýjilik, dostlyk we hoşniýetli goňşulyk ýolgalaryna berk agrarly bolmak bilen Owganystanyň durmuş ykdysady düzüminiň ösmegi babatda amalaşyrýan işleri hemmeler üçin nusgalykdyr. Sag bolun. Men Azam Şafiullah, Owganystanyň daşary işleri ministrliginiň ykdysady gatnaşyklary departamentiniň başlygy. Bugun sevtara bağlanışık esasanım Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçiriş taslamasy barada üren möhüm we netijeli pikir alşdyk. Owganystan bilen Türkmenistanyň arasynda Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirişdi. Şeýle elektrik geçiriji boýunça 4 alalyşy gol çekdik. Alalyşyklaryň biri demir ýol ulgamyny ösdürmek barada boldy. Beýlikler bolsa Sanobaşely 22 kilometr töwre bolan demir ýol gurmak bilen baglanşykly boldy. Şeýle Türkmenistanyň Owganystana daşymak üçin optik süýüm meselesini aralyp maslahatlaşdyk. Bu taslamalar durmuşa geçirmek üçin ähli tagalalar ederiz. Bu bolsa öz gedeginde döwletlerimiziň ykdysadyýetyny ösdürmäge ýardym eder. Elektrik energiýasyny iýermek we Türkmenistany Pakistan bilen birleşdirmek üçin Owganystan Türkmenistan üçin oňyny hyzmatdaş bolup durýar. Türkmenistan we Owganystan Merkez Aziýany Günwatar Aziýa bilen baglanşdyrmak üçin ýakyn hyzmatdaşlardyr. Bu orada bizim köp taslamalarymız var. Bu Türkmenistanyň durly ministrlikler bilen ýakyn ara gatnaşyklar saklaýar. Ýakyn geljekde Türkmenistanyň Owganystanyň beýlik sebitlerini halklar üçin gowy habar ýetireriz. Portotdan peýdalanyp ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmäge uly taglalar edýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy we hormatly prezidenti sag bolsun aýdýas.